medala. Hiç ýerde finala çenli doly wagt tutluşyk geçirmedi. Ýok, bärde utuk berilmez. Annagurban Allaberdiýew finala çenli doly wagt alypdy. Belläp Bäşim Orazowyň şu ýapyk binalarda we söweş sungaty boýunça bäşinji Aziýa oýunlarynda-da çykyş edip, baýrakly orna mynasyp bolupdy. Ussat tälimçi türgen. Indi göreliň oň şägirdem ine bu günki gün halkara ýaryşynda Annagurban Allaberdiýew. Iki utuk alýar. Iki utuk alýar. Ençeme halkara ýaryşlarynda ýeňiş gazandy. We ýurdumyzyň öz agramynda ençeme gezek çempiony. Häzirki wagtda ýene iki utuk bärde, dört nol. Indi Annagurban Allaberdi gürrüňsiz näme milli göreş bolsun, bärde hatda ine alyş göreş bolsun, ine şu Annagurban Allaberdiýew gönümel altyn medalyň bir islendik milli ýygynam bilýär eýýäm pälwanlarymyzy gönümel altyn medala dalaşgär hasaplanýan pälwanlaryň biri. Bu günki gün paýtagtymyzda dowam edýän bu halkara ýaryşynda hem bäş golly bary-ýogy bir utuk we tamamlaýar. Ine görýäňizmi? Annagurban Allaberdiýew, berekella! Türkmen ýigidiniň ussatlygyny görýär sortdireçler. Häzirki wagtda soňky ýyllarda 90 kilogramda Annagurban Allaberdiýew, 100 kilogramda Pälwan Gurbangeldiýewi bellemek gerek. Bu iki pälwan ýigit islendik halkara ýaryşynda gönümel altyn medalyň esasy eýeleri hasaplanýar we hiç hili özem doly ýagdaýda Ýuwuz aga bir Annagurban Allaberdiýew hiç bir tutluşygyny bir doly ýagdaýda geçirmedi. Finalda hem wagtyndan öň ýeňiş gazandy. Siz näme diýersiňiz? Ine, bu pälwan barada aýratyn hem geçen ýyl Rus Federasiýasynda guşakly göreşde dünýä çempionatynyň iň gowy türgeni saýlandy. Ýagny şol dünýä çempionatynda üç altyndan tamam ýyldyzy boldy. Bu ýerde-de, ine, şol häzirki wagtda öz sport ýoluna, ine, şol alyş bolsun, guşakly bolsun, milli göreşi bolsun, elbetde, umyt edýäris bu depginli dowam etmegine-de. Şonuň üçin garaşylýan pälwanlar ne altyn medal gazandy, bu ýerde türgeniň tälimçilerini hem, Nural Lullukow bolsun, Ýazmämmet Garajaýew bolsun, bulary hem gutlaýarys. Şatlyk Myradow, elbetde, näme ýeňişleri bilen. Elbetde, bu ýeňişler beýleki türgenlerde umytlaryny artdyrar. Näme, ýaryş, ähli altyn gazanmak. Milli göreşde gazandyk, ýöne bu gün alyşda ýeňil däl. O ýerde näme, her bir Gatnaşýan türgenem şol altyn medala görýäňmi? Hemem az-owlak fiziki boýunyň uzynlygam artykmaçlygam berýär. Elbetde bu birleşýär-de, gujur-kuwrat, tehniki taýýarlyk. Ine bärde görýäňmi, ol goluny goýberdi. Ýagny gyrgyzystanly, sebäbi Gyrgyzystan guşakly alyş göreşiň düýbi hasaplanýar, merkezi. Elbetde ine 90 kilogram agram bu ýerde bir altyn, bir bürünç bilen tamamladyk. Ýöne häzir öňümizde 100 kilogram agram bar, ýüzden ýokary bar.